Aşgabatda howanyň temperaturasy gijelerine -3 gradusa çenli ýetýän şu günlerde gyýdlar bilen ýaşaýan jaýyndan çykarlan Aşgabatly Zenan prezident Gurbanguly Berdimuhammedowa ýüzlendi. Zenanyň video ýüzlenmesi Türkmen News neşri tarapyndan 16 dekabrda çap edildi. Kadyetiň adalatlygyna bolan ynamyny ýitiren we resmiýlere bil baglamaýan aýal konstitusiýanyň kepili we raýatlaryň hukuklaryny goraýjy hökmünde göni ýurdun prezidentine yüz tutmağa mecbur bolýar diýip neşriň habarynda bellenilýär. Video ýüzlenmede iki çağanyň ejesi Anna Kumikowa adalatsız tamamlanan sud işiniň netijesinde özüniň we iki gyzynyň 14 dekabrda giýje köçä kowlandygyny aýdýar. Men Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentine ýüzlenýärin. Men 19 ýyldan gowrak wagt bäri ýaşaýan jaýym babatda adalatlygy dikeltmäge synanyşdym. Ýöne hiç zady subut edip bilmedim. Meniň emlägim we ähli goşlarym jaýyň girelisinde dur. Howanyň temperaturasy -3 gradusy görkezýän mahaly meniň çağalarym giýjäni ulawda ýatyp geçirdiler diýip Zenan öz ýüzlenmesinde aýdýar. Ol mundan soňky giýjelerde de şu ýagdaýyň gaýtalanjakdygyny belläp prezident Berdimuhammedowdan adalaty dikeltmegi soraýar. Meniň bu ýerde doğan garyndaşym ýok. Meniň hiç kimim ýok. Meniň başga ýaşajak ýerim ýok. Maňa kömek edin diýip Kumikowa sözüni jemleýär. Neşriň 15 dekabrda çap eden maglumatyna görä 2002-nji ýylda mali kynçylyklar sebäpli Kumikowanyň Kreyna alýan jaýynyň eýeleri ondan onu satyn almagy soraýarlar. Kumikowa jaýyň şol wagtky eýeleri bilen gow gatnaşykda bolan sebäpli olara hususlaşdyrylmady kwartiranyň puluny kwitansiýasyz berýär. Ähli zat 2017-nji ýylda Kumikowa kwartirany hususlaşdyryp öz adyna geçirmek işine girişende başlandy. Jaýyň öňkü eýesi onuň elinde esasy resminama ýagny onuň jaýda ýaşaýandygyny tasdiklaýan suwtnama bolmasa-da 2019-njy ýylyň ýanwar aýynda bary ýogy 6 güniň içinde kwartirany öz adyna hususlaşdyrýar. Ol kadyetiň üstü bilen Annany öýden çykarmaga synanýar. Ýöne kady Annanyň ýaşamak hukugyny tasdiklaýar diýip neşir belleýär. Maglumata görä ýene 2 sud işinden soň öňkü jaý eýesi kwartirany satyp Russiýa gitdi. Kwartirany satyn alan ilkinji alyjy Annanyň öýden çykarylmagyny gazanyp bilmedi. Ondan soňky alyjy hatda kadyete de gitmedi. Jaý derrew familiýasy Karjowa bolan bir aýala satdy. Anna jaý satyn alanlaryň hakykatda realtorlardygyna we olaryň ýöneki jaý eýeleriniň iki çagasy bolan aýaly kadyetde ýeňip bilmejekdigine düşünüp özüne garşyda şökmünde 5 çagaly Karjowany getirendigine ynanýar. Netijede 2020-nji ýylyň awgustunda berkararlyk etrap kadyeti Karjowanyň bähwidine ýagny Annanyň öýden çykmalydygy barada karar çykardy. Noýabr aýynda bu karar şäher kadyeti tarapyndan tasdiklandy diýip neşir belleýär. Adatlyk radiosyna bu ýagdaýlar barada Anna Kumikowanyň özü bilen habarlaşyp goşmaça maglumat almak başartmady. Bu barada berkararlyk etrap we Aşgabat şäher kadyetlerinden hem kommentari alyp bolmady. Türkmenistanda raýatlaryň kameranyň öňüne geçip ýurdun häkimetlerine şol sanda prezidentine öz arzyny aýtmagy we kömek soramagy bilen bagly ýagdaýlar seýrek ýüze çykýar. Muňa garamazdan Adatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda jaýlary hususlaşdyrmak şeýlede dürli sebitlerdäki hojalyk jaýlaryny ýykmak prosesiniň çäginde köp raýatlaryň ençeme ýyllap ýaşap oturan jaýyndan çykarlandygy barada soňky ýyllarda bir näçe gedek habar berdiler. 2016-njy ýylyň martynda Aşgabat şäheriniň Parahat 7 etrapçasynyň 16-njy jaýynyň 23-nji öýünde ýaşaýan Agy Balaýewalaryň maşgalasy mundan 3 ýyl odal paýtagtyň Fiskulturnaýa köçesinden jaýlary ýykylyp bu ýere göçürilendiklerini gurrun berdi. Şonda öý eýesi Fatma daýda Adatlyga beren video interwýusunda jaýda jemi 14 adamyň ýagny 4 maşgalanyň ýaşaýandygyny, her maşgalanyň öz uly çagalary bilen bir otogda ýatyp turmaly we aşhanada nowata durup nahar bişirmeli bolýandygyny, özleri üçin ipoteka jaýyň hem berilmeýändigini gurrun beripdi. Adatlyk radiosynyň habarçylary we yerli synçylar ýurt häkimetlerine ýüzlenýän bu raýatlara döwlet tarapyndan kömek edilip jaý bilen üpçün edilmeň deregine olaryň köplenç iýdarlamalara we basyşlara şeýlede işden kowulmak ýaly haýwatlara sezewar bolýandygyny
aýdýarlar. Gymmatbaha guruluşlary alyp barýan türkmen häkimetleri we ýurdun media serişdeleri bu ýagdaýlar barada açaçan gurrun etmeýärler. Türkmenistan'da yaşayıcıların kesilmegi, tiyinagların geçirilmegi ve koronavirustan becerilmegi dowam edýär. Kimse hastahana yerleştirilýär, beýlekler öýde bejergalýarlar. Şol sanda COVID-19'a garşy täsiri subut edilmedik dermanlary ulanýarlar. Nädaglar COVID-19 diagnozyny henüýem resmi taýdan tasdikladyp bilmeýärler. Azatlyň habarçylary Türkmenistanda koronavirus bilen täze kesilýänler barada habar bermegini dowam etdirýärler. Käbir hastalar öz hasabyna meýletin geçiren koronavirus barlygynda koronavirusyň bardygyny bilip galýarlar. Ýöne hastahana baranlarynda synagy negativ bolup çykýar we olarda koronavirusyň ýokdugy aýdylýar. Aşgabatdaky habarçylarymyza ma'lum bolan wakalaryň birinde paýtagtyň 53 ýaşly ýaşaýjysy dümeg sanjymyndan soň özüni erbet tutup demir ýol keselhanasyna yerleşdirilipdir. Onuň ýokary gyzygyny birnäçe günläp azalmandyr. Keselhana gitmezden ol öz başda koronavirus testinden geçip onuň synagy oňy netije görkezipdir, emma hastahanada edilen ikinji synagyň negativdigi aýdylypdyr we bu jenana pnevmoniya diagnozy goýulypdyr. Nädagyn öýkünniň 30%-na diper ýetipdir. Ýurdun häkimetleri öz territoriýasynda koronavirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän hem bolsalar ilatyny ilkinji nowatda büdjet işgärlerini ýygyderli test tapşyrmagy borçly edýärler. Talipler we eskerler hem synagdan geçirilýär. 30-njy noýabrda habarçymyz paýtagtyň mekdepleriniň muallimläriniň hemmesine koronavirus testinden geçmegini tapşyrylandygyny habar berdiler. 100 manat möçberli çykdyjylar mugallimler tarapyndan tölenýär. Şol bir wagtyň özünde COVID-19 synag nokatlaryny öz başda ýüz tutýanlaryň sany köpelýär. Azatlyň habarçylary bilen anonim gürleşen döwlet işgärleri koronavirusyň büdjet işgärleriniň arasynda barha köpelýänligini habar berdiler. Soňky hepdelerde zawodlarda we fabriklarda şeýlegen polisiýa işgärleriniň arasynda bu kesel tapylýar. Iň köp keselliýänler saglyk edaralarynyň işgärleri bolup galýar. Liwap vilayatyndaky habarçymyz ýerde resmiýlere salgylanyp regiondaky ýagdaýyň gözegçilik astyndan çykýanlygyny we adamlaryň howsala düşýänligini habar berdi. Türkmenabadyň köpügürli hastahanasynyň bir blogynyň tutuşlugyna karantina ýapylmagyndan soň hastahana COVID-19 alamatlary bolan näsaglary kabul etmegini bet edipdir. Keselhana ýüz tutýan hastalara köplenç bejergi üçin derman ýazyp berýärler we öýlerinde sagalmak maslahat edilýär. Ýurdun çäginde koronavirusyň bolup biljegini inkar edýän türkmen häkimetleri hastahanalarda näsaglaryň köpdigi, keselhanalaryň ýapylmagy testleriň netijeleri we ölüm ýagdaýlary barada resmi düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda köpçülik öz-özüni bejermäge çalyşýar. Ýurtda koronavirusa garşy dermanlaryň gara bazary peýda bolýar. Azatlyň habarçylary şu gün hödürlenýän dermanlaryň görnüşlerini öwrendiler. Köp isleg bildirilýän dermanlaryň biri Actembra tocilizumab derman serişdesi bolup durýar. Reumatoid artridi bejermekde ulanylýan bu dermanyň bahasy 7000 manada durýar. Adamyň interleukin reseptoryna uygunlaşdyrylan monolokal bu jesim Ýewropada belli bir derejede üstünlükli ulanylypdy, ýöne onuň netijeleriniň takyk subutnamasy ýok. Medisina boýunça habarlary çap edýän Medscape online neşrine görä barlyklaryň netijesindeki onuň dowamında bu derman berilen hastalaryň arasynda derman almadyk hastalar bilen deňişdirilende hastahanalarda ölüm derejesiniň pestigi görkezilipdir. Britaniýanyň Name.org online medisina jurnaly bolsa bu dermanyň koronavirusy bejermek üçin ulanmakda täsiriniň aýdyň däldigi bellendi. Şeride Türkmenistan'da mövsümlüğün hem kroniki keselleriň ýaýramagy dowam edýär. Birnäçe çağlar baglarynda we mekdeplerde anginanyň ýüze çykanlygyny habarçylarymyz aýdýar. Azatlyň habarçylary häzirki wagtda köpçülikliň keselçilik, mali kynçylyklar we ýylatyň maddi ýagdaýynyň yaramazlaşmagy sebäpli Türkmenistanda ýetip gelýän täze ýyl bayramçylygynyň köpleriň ýadyna düşmeýänligini aýdýarlar. Türkmenistanda koronavirusa garşy çäreler bütün dünýä saglyk guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň ýurda baryp göreninden soň iýul aýynda durmuşa geçirilip başlanypdy. Şonda da şer ýurtly bilermenler Türkmenistanyň ýolbaşçylaryna ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi maslahat beripdi. Soňra bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri Türkmenistana koronavirus synaglaryny bütün dünýä saglyk guramasynyň barlyk hanalarynda barlatmak üçin iýermegi maslahat berdiler.
Türkmenistanyň COVID-19 nuskalaryny bütün dünýä saglyk guramasynyň laboratoriýalaryna iýermeýänligi şu hepde ma'lum boldy. Bu arada 15-nji dekabrda Euraziyanet neşri Birleşen Milletler Guramasynyň bütün dünýä saglyk edarasyna salgylanyp habar berdi. Azatlygyň çeşmelerine görä, bütün dünýä saglyk guramasy indi Türkmenistan babatyndaky işini güýçlendirýär. Awgust aýynda bütün dünýä saglyk guramasy Türkmenistanyň 2-nji missiýasyny iýermek niýetini awgust aýynda oglan edipdi. Emma bu sapar entegem başa barmady. Aşgabatyň häkimetleri daşary ýurt firmalarynyň işgärlerine we olara hususy jaýlaryny kireyine berýän raýatlara garşy basyşlaryny besetdi. Häzirki wagtda daşary ýurtlaryň kireyine alýan şol öňkü jaýlarynda ýaşamagyna ruhsat berilýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji dekabrda Aşgabatdan habar berdi. Bellesek bu maglumat Aşgabatda ýaşaýan daşary ýurtlardan kireyine alýan jaýlaryndan çykyp mehmanhanalara göçmegiň talap edilýändigi barada mundan bir hepde çemesi odol Azatlyk radiosunda we Garaşsyz neşirde çap edilen habarlardan soň peýda boldy. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan daşary ýurt firmalarynyň işgärleriniň we olara hususy jaýlaryny kireyine berýän raýatlaryň ençemesi şäher häkimliginiň işgärleriniň özlerini sorag ýygy etmegi betedendigini gurrun berdi. Bu wagtlaryň dymyşlykmy belli däl, ýöne indi häkimliginiň işgärleri daşary ýurtlary kireyine berýän jaýyňyzdan çıkarın diýip basyş etmeýärler. Bizi häkimlige de çağırmaýarlar. Şeýle-de jaýlary kireyine alýan daşary ýurt firmalaryň işgärlerine de mehmanhanalara göçüň diýmeýärler diýip hususy jaýyny kireyine berýän bir Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlar barada Aşgabat şäher häkimliginden goşmaça maglumat almak boýunça eden synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýatlasak 9-njy dekabrda Azatlygyň habarçysy Aşgabatyň häkimetleriniň hususy jaýlaryny daşary ýurt firmalarynyň işgärlerine kireyine berýän raýatlary şäher häkimligine çağıryp olardan daşary ýurtlary öz jaýlaryndan çykarmagy talap edýändigini habar berdi. Şonu resmiler bu talabyň sebäplerini anyk düşündirmän jaý eýlerine daşary ýurtly işgärleriň şäher mehmanhanalaryna ýerleşdirilmelidigini aýdypdylar. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan jaý eýleri bu talap amala aşyrylsa munyň hem jaý eýlerine hem de daşary ýurtlary kyn ýagdaýa saljakdygyny gurrun beripdiler. Biziň girdejimiz keseler şeýle-de bu öz işgärleriniň jaý kireylerini töleýän firmalara da agram salar. Sebäbi jaý kireyi ortaça $500-700 bolsa mehmanhanalaryň gündelik tölegi $50 başlanýar. Mundan başga mehmanhanalary da nahar bişirip hem bolmaýar. Bu hem daşary ýurtlar üçin goşmaça çykdajy bolar diýip Aşgabatly jaý eýesi aýdypdy. Daşary ýurtlardan kireyine alýan jaýlaryndan çykyp mehmanhanalara göçmegiň talap edilýändigi barada 9-njy dekabrda Türkmenistanyň Kronikasy neşri hem habar berdi. Şonu neşriň çeşmeleri bu çäräni hökümetiň ýurtdaky agyr ykdysady ýagdaý sebäpli büdjeti doldurmak üçin islenlik mümkinçiligi oýlap tapmak synanşygy diýip düşündiripdiler. Türkmenistanda 4 ýyla golay wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklar, bankomatlarda nagd ýetmezçiligi we iş orunlarynyň kemeldilmegi dowam edýär. Ýurtda pandemiýa sebäpli girdilen çäklendirmeleriň arasynda bu kynçylyklar hassa ýitileşdi. Mehmanhanalaryň aglabasy boşap galdy.